Salam Ata Vatan TV kanalımızdan mehriban tomoşaçylary. Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Türkmenistan garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň daşary işler ministrleriniň geňeşine gatnaşar. Qırgızstan we Russiýa sowda dolanşygyny 5 milyard dolara ýetirer. Burak Özçivit Türkmenistana gelýär. Türkmenistan Gorkut kino festivalynyň bayrakly dolanýaýaly habarlary size ýetirýäris. Mehribanlar, gelin ne bolsa habarlarymyza geňişleň geçelim. Türkmenistan garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň daşary işler ministrleriniň geňeşine gatnaşdy. Şugun Qırgız Respublikasynyň paýtagty Bişkek şäherine garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň düzümine girýän döwletleriň daşary siýasat edaralarynyň ýollaşyklarynyň geňeşiniň mejlisi geçirilýär. Oňa Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, daşary işler ministri Raşid Meresew gatnaşýar. Bu mejlis 13 oktýabrda geçirijek garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň düzümine girýän döwletleriň baş tutanlarynyň geňeşiniň mejlisiniň öňü siratyna gurulýar. Qırgız Respublikasynyň daşary işler ministri Jenbek Kulubayewiň başlyklyk etmegine geçirilýän duşşugy Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov, Azerbaýjanyň daşary işler ministri Ceyhun Bayramow, Özbekistanyň daşary işler ministri Bagtyar Saýydow, Täjikistanyň daşary işler ministri Sirojetdin Muhreddin, Qazaqstanyň daşary işler ministri Murat Nurtleýew, Belarusyň daşary işler ministri Sergey Aleynikov, garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň baş sekretary Sergey Lebedew gatnaşýar. Garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň daşary siýasat edaralarynyň ýollaşylary guramanyň çäklerine sowda ykdysady, medeni insanperwer uğurdaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ara alyp maslahatlaşdy. Şeýle hem garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň düzümine girýän döwletleriň baş tutanlarynyň geňeşiniň mejlisiniň gün tertibindäki meseleler boýunça pikir alýşdylar. Qırgızstan we Russiýa sowda dolanşygyny 5 milyard dolara ýetirer. Qırgız Respublikasynyň prezidenti Sadir Japarov resmi saparda bolýan Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin bilen gepleşikler geçirdi. Bu aradaky ýurdun döwlet ýollaşyklarynyň resmi saýtyna bellänt geçilýär. Gepleşikleriň barşyny iki taraplyň hyzmatdaşlygyň giň toplumy ara alyp maslahatlaşyldy hemde bir neçe resmi namalara gol çekildi. Gepleşikleriň jemleri boýunça metod wekillerine ýüzleme bilen çykyş eden Sadir Japarov resmi sapar bilen gelen Vladimir Putin kabul edenligini şatdygyny belledi. Özüniň Russiýa amala aşyran saparynyň 5 ay soňra Russiýanyň prezidentiniň sapar bilen gelenligini bellen Qırgız lideri gepleşikleriň dowamyny iki taraplyň we köp taraplyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ara alyp maslahatlaşanlyklaryny belledi. Iki ýurdun arasyndaky sowda meçhurynyň ýygydarly artýanlygyna kanagatlanma bildiren Sadir Japarov ödara sowdanyň meçhurny 5 milyard dolara ýetirmek babatda ılalaşanlyklaryny belläp geçdi. Gepleşiklerde maýa goýum, ýanygyç energetika we owu hojalygyna hyzmatdaşlyk etmek uğurlaryny aýratyn ünferli. Iki ýurdun hökümetiniň ykdysadyetlerini diversifikasiýalaşdyrmak, ýere maýa goýum taslamalaryny durmuşa geçirmek babatda işlerini işjeňleşdirmek babatda ılalaşdyk diýip Qırgız lideri belledi. Şeýle-de ol bu saparyň öňü siratyna geçirilen Qırgız Rus tewitara maslahatyna umumy bahasy 3,5 milyard dolara barabar bolan şertnamalaryň gol çekilendигini aýdyldy. Saparyň çäklerini Vladimir Putin özüniň Qırgız kärdeşini Russiýa Federasiýasynyň döwlet sylagy Hormat ordeni bilen sylalady. Burak Özçivit Türkmenistana gelýär. Melim Moşiýaly şeýleň 14-15 oktýabryna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň wekillerinden gatnaşmagyna Arkadaş şäherine ilkinji Arkadaşyň Seheri adly film festivaly geçirilýär. Bu möhüm festivaly dünýäniň dürli ýurtlarynyň, şol sanly Türkiýeden, Fransiýadan we beýleki döwletlerden kino rejissörler, aktyorlar hemde sunuwda saatlarynyň gelmegine garaşylýar. Arkadaş şäherine ilkinji gedek geçirilýän bu kino festivalyna Türkiýeden meşhur aktyor Burak Özçivit'in hem gelmegine garaşylýar. Bilşiňiz ýaly Burak Özçivit Türkiýanyň meşhur sunuwda saatlarynyň biridir. Onuň suraty düşýän we häzirki wagtda Türkiýanyň ata we teleýaýlamyna görkezilýän Kuruluş Osman teleserialynyň baş gahrmanydyr. Şeýle-de ol başga-da bir neçe kino filmlerde, ýagny Çalik kuş, Kara sevda hemde bir neçe seriallarda suraty düşdi. Munun başga-da ýurdumyzdaky dörejilik forumuna gatnaşjak mehmanlaryň biri hem meşhur türk kino rejissöri Mehmet Bozdagdyr. Mehmet Bozdag soňky ýyllarda Türkiýede suraty düşüren köp sanly taryhy seriallar bilen hem adygan sunuwat ustadlarynyň biridir. Mehmet Bozdag'ın Deriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman,
Bozkir Arslanı Celalettin ýaly teleseriýallary köp sanly kino muşdoklaryň söýgüsini gazandy. Şeýle Darkada şäherine geçiriljek kino festivala Fransiýadan hem meşhur sunwat ustatlary gatnaşýar. Olaryň hatarına meşhur Taksi filmine surata düşün Edouard Montoya hem bar. Bulardan başga-da Jean-Marie Laurence ýaly sunwat ustatlarynyň gelmegine garaşylýar. Türkmenistan Gorkutata festivalinin bayraklı dolanýar. Odalam habar berişmede ýaly Azerbaýjanyň paýtagty Baku şäherine şuşa Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty ýylynyň çäklerini Gorkutata 3-nji Türkiýe dünýäsiniň kino festivaly geçirildi. 17 oktýabrda Geýdar Aliýewiň merkezinde bu festivalyň ýapylyş dawaraty geçirildi. Bu barada Azertag habarlar ulu habar berýär. Oňa Baku Metod merkeziniň başlygy Arzu Aliýewa, resmi adamlar, meşhur sunwat ustatlary we köp sanly mehmanlar gatnaşdy. Ma'lum bolýar bu festivala Türkmenistanyň wekiliýeti hem gatnaşdy. Yapılış dawaratyna çykyş eden Türksoy Uromatynyň baş sekretary Sultan Raif Gorkutata adly 3-nji kino festivalyň Türkiýe dünýäsiniň filmlerini giňden wagt etmek üçin ajaýyp mümkinçilik bolup durýanyny belledi. Şeýle hem ol geljekde bu festivala gollaw berjekdiklerini ma'lum etdi. Festivalyň yapylış dawaratynyň çäklerini bu forma gatnaşdyrylan çeper we dokumental filmler boýunça bayraklaryň gowşurylyş dawaraty geçirildi. Şoňa laýyklykda iň gowy aktyor bayragy Türkmenistanyň sunwat işgärine berildi. Bu festivala kino muşdoklaryna ködürlünün Gydalalma filmindäki baş keşf üçin Ahmet Aman Nurdiýew bu sylaga münasip boldy. Şeýle-de Türkiýe dünýäsiniň kinematografiýasyna goşuny üçin hormatly sylaglar hem gowşuruldy. Bu urdaky bayraga Türkmenistanyň halk artisti Şahriyar Seyitliýew hem münasip boldy. Ma'lum bolýar bu festival Azerbaýjanyň Medeniýet ministrligi, Geýdar Aliýew merkezi Turksoy, Azerbaýjanyň kino agentligi we Baku media merkeziniň guramagyna geçirildi. Şeýle hem Azerbaýjan Respublikasynyň Medeniýet ministri Adil Kerimli Gorkutata halkara kino festivalynyň durnuş şekilli heýkelini we bu festivaly inni kabul etjek ene şu şäher üçin Türkmenistanyň wekiline gowşurdy. Gorkutata halkara kino festivaly 2021-nji ýyldan beri geçirilýär. Şu bu festivalyň ilkinjisi Istanbul şäherine geçirilipdi. 2022-nji ýylda bu festival Bursa şäherine gurnuldy. Üstümizdäki ýylda bolsa ony Azerbaýjan Respublikasy kabul etdi. Mehriban tomoşaçylar, bugünkü saýlanan habarlary gepleşigimizde size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibarat. Mehribanlar, yurdumuzda sebitde we dünýäde bolup geçen gadakly wakalary, täzelikleri ilkinji bolup Atawatan Türkmenistanyň internet saýtynyň okap biljekdiňi ýatlatmak dileýäris. Häzirlikçe biz siz bilen hoşlaşýar, ýakyna Atawatan TV'de saýlanan habarlary gepleşigimizde görüşýänçek hoş sag bolun.